ýylyň maýynda Türkmenistanda milli puluň daşary ýurt walýutasyna bolan gatnaşygy ýeke-täk hümmete geçirildi. Daşary ýurt walýutasynyň gara bazar bahasy bilen resmi alış-çalış bahasy deňleşdirildi. ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistanda milli manadyň denominasiýasy amala aşyryldy we köni puldan 5000 manat täze türkmen manadyna 1 manada deňleşdirildi. Şeýle-de Niýazowyň şahsiýet kultuny aradan aýyrmak işleriniň çägine Niýazowyň suratlary täze puldan aýryldy. Ol diňe 500-lik manatlygy galdyryldy we bu pul dolanşyga girilmedi. Şondan soň 6 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny manat durnuklugyny, berkligini we hümmetini saklady. Ýöne 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna dollaryň resmi çalışyk bahasy 2 manat 85 teňeden 3,5 manada getirildi. Munyň ýyly ýurtda walýutanyň gara bazary täzeden peýda bolup başlady. 2015-nji ýylyň fevralyna gara bazar resmi kursy naran açyp başlady we şonu $1 40 manat 90 teňeden satylyp başlandy. 2021-nji ýylyň apreline $1 gara bazarda 40 manada ýetdi. Soňky 6 ýylda manadyň dollar garşysynaky hümmetine ser salynsa 2016-njy ýylyň iýulyna gara bazarda $1 5 manatdan 7 manada, 2017-nji ýylyň dekabryna 10 manada, 2018-nji ýylyň fevralyna 15 manada göterildi. ýylyň iýulyna ýurdun käbir künjeklerini dollaryň satyn alyş narhy 29 manada çenli galdy. Ýöne soňra 23 manada çenli täzeden aşaklady. ýylyň noýabr aýyna manat täzeden öňküsinden hasy hümmetsizlenip başlady. Gara bazarda $1 geçen dekabrda 28 manada çykdy. 2021-nji ýyla geçip manat diňe hümmetini ýitirmek bilen boldy. $1 gara bazarda ýanwaryň başlaryna 30 manada, ýanwaryň ahyryna 32 manada, martda 33 manada, apreliň başyna ilki 38 manada, soňra 40 manada çykdy. Şeýlelikde soňky ýyllarda Türkmenistanda ykdysady problemalaryň ýetileşmegi bilen manat daşary ýurt walýutasynyň garşysyna ýygyderli hümmetini ýitirýär. Häzirki wagtda dollar, euro, funt sterling we ýen ýaly iri daşary ýurt walýutalary dünýä pulu wezipesini ýerine ýetirýärler. Halkara sowda gatnaşyklaryna hasaplaşyklar köplenç dünýä pulu birligine amala aşyrylýar. Ykdysatçylara görä islenlik ýurtda dollaryň bahasyna täsir edýän bir topar sebäp bar. Meselem, ýurdun daşary ýurtlary bilen sowda dolanşygy, eksport import gatnaşygy, ýurt içinde daşary ýurt walýutasyna bolan talap, önüm öndürüjülük, ýurdu daşary ýurt maýasynyň çekilmegi, syýasy durnukluluk, erkin bazar mümkinçilikleri, Merkezi bankyň ätiýaç walýuta gorlary, bazar ykdysadyetiniň ýagdaýy we beýlik faktorlar dollaryň bahasyna täsir edýär.
Meselen bir ýurt önüm öndürýär, öndüren önümni daşary ýurda satýar, eksport edýär. Bunun üçin ýurda daşary ýurt walýutasy köplenç dollar girýär. Ýurdyň eksport kuwaty näçe ýokarlansa, şonça da köp walýuta gelýär. Ýurda näçe köp daşary ýurt walýutasy girse, şonça da ýerli puluň hümmeti ýokarlanýar. Aýdaly daşary ýurt sermaýesy daşary ýurt firmalary ýurda çekilse, olar öz ýany bilen sermaýe getirýärler. Iqtisadçylaryň kesgitlemelerine göre walýuta bu halkara hasaplaşyklaryna töleg we hasaplaşyk ferişdeleri hökmüne ulanylýan milli pul birligidir. Walýuta devizler, devisa diýen latin sözinden gelip çykyp şaýlygyň ýüzündäki şekli aňladýar. Halkara hasaplaşyklaryna ulanylýan her bir töleg resmi namasyna ýa-da pul borçnamasyna walýuta diýmek bolar.